Salam Atavatan TV YouTube kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Biz sizi Atavatan TV YouTube kanalımızda hoş gördük. Gepleşigimizin bu sany, täze gepleşigimiz. Siz üçün nähili gepleşik bolar, kimler mehmançylykda gyzyklymy? Onna bilen taşlaşmaň. Gepleşigimizin bu sanyna 1941-nji, 1945-nji ýyllar aralygyna Beýik Watançylyk urşunyň pajigaly wakatyny, şol döwrüň adamlarynyň durmuşyny suratlandyrýan ajaýyp bir kino, çeper film ýaýlyma berildi. Ýagny o film Gyzyl Kürtü diýip atlandyrylýar. Şol döwrüň pajigaly wakalaryny, şol döwrüň adamlarynyň durmuşyny suratlandyrýan ajaýyp bir çeper film Altynasır teleýaýlymyna 9-njy may güni tomoşaçylar tarapyndan gyzgyn garşylandy. Ol filme bir neçe adam öz zähmetini, ihlasını siňdirdi. Hemde şol zähmetini siňdiren, ihlasyny siňdiren, hemde ol filmde bir neçe keşipleri canlandyran adamlaryň söhbetini dinlemek, gurulmaryny dinlemek siz üçinem, biz üçinem ýakymly bolsa gerek. Onna olar bilen tanyş bolalyň, hemde olaryň berjek gyzykly gurulmaryny dinläliň. Gepleşigimiziň başyna özüňiz bilen tanyş edäýsiňiz. İlyas Qurbanov. Men baş drama teatrynda oýun goýucu bölüm müdiri bolup işleýän. İşläp ýörkä men öwelden men çağırdy filme gelin diýdi. Salih şeýle o kino goýa diýdi Salih Bayramov. Şunu geldim, şunun ýa-da roly oýnap beräýsen diýdi. Men bulardan olalım işleşdim. Men tanýarlar, o tanýarlar. Onuň şuň bilen işleşmek şular bilen ýetip boldy. Men öwelde Şarif o adamlar adım Türkmen görsem familiýam geň görýär, onuň öz taryhy bar, şoň özü bir kino adım familiýam Şarif bolman. Ondaşynyň Oğuzhan adynda Türkmen film kino berreşigine rejissor bolup işleýän. Öz asl kärim aktyor, kaskadyorçylygy medias. Umman sunugat äleminde kyn görülýän, köp zähmet çekilýän zatlar yerine getirmek bilen umman kinoň bide bolan unamyny ödemek bilen şeýle zähmet çekip ýörün. Ýeşwat selemne şu kinoda insan kinomuz häzir hasaplanýan, täzelikde tapşyran kinomuz. Indi şonu düretmäge gatnaşan meňe ýardam beren oglanlar gözläp tapan oglanym, şu gyl oglan başy ýerden tapmadım. İlyas Gurbanow diýär, goňşym. Beýdem goňşy üçin kino alanyr öýtmäň men goňşym üçin alamak. Ýöne özi bir ýüregi ýumşak oglan maňa da Salih Bayramow diýdi. Şu gözlegde bolaýsaň şu owa ketudasyn oýnap biläjek adam diýdi bolan. Şu gözlegim gelip durdy. Sen köçeden geçip barýan şuň häsiýeti bar. Näme işleýän? Menem gidip barýan. Ýere gidip barýan. Aýalym bir zat al diýdi, şoň üçin gidip barýan. Aýalym kim taşa gelmäň çaýş diýip öýse oýan adam da. Şoňan ýüregi ýumşak adamyň kesini şu döredi biljek. Menem şoň üçin şunu çağırmaly boldum. Osan hem kinoň özüniň bir hilje nimeler bolýar da, özüniň bir gizli sirleri bolýar. Şu sirler açmakda da daşyny sereden de bir sirli, syratly, sypatly bir ýigidim bar. Ol meňne sagapdyrynda otyr, Arslan Hojamaýew. Bir zat tapsaň, şunu ýanyk bir zat alyp öňüne goýdum. Dur diýe şunuň gapagy başga ýyl boraýsa diýip özüniň hökman bir oýlanmasy bilen şunu başga ýyl edip başaşak goýanda ýa başga zat bolýar. Şoň ýanyk bir bedegi işlerini özü görýän, bir ýerde durup bilmeýän, ýatyp bilmeýän, aýagyna aşany ot basalan ýigitler diýerler. Zähmet çekmeli bolsa şu gödüňme şu geldi durdy. Muň bilen tanyşdyk, gaýtdyk, jedelleşdik, käýeşdik, käýerde gyýgyrşdyk. Bir iş üçin zähmet çekdik. Ine şoňam netijesini görüp dur. Şoň üçin bular sagapdyrynda otyr, bu da jep gapdyrynda otyr. Ine şular bilen şu zähmetiň netijesini Gyzyl Kürtü adly filmi halka hödürledik. Olum halk tarapyndan gyzgyn garşylandyr. Begeniyet goňat zähmetimiz ýerine düşüpdir. Bu ýerde diňe biziň zähmetimiz bar. Umman biz şu gozgulan temaň özü halka ýakyn, halkyň ýüreginden turýan. Her kimiň adamdyr ýürekden zat bolýar. Şeýle diýerler. Umman urşakyna tema gat kyn temada. Şonda men bir geroýum diýen zat bardy. Onu başga bir şahyrymyň üstü bilen beýan edýän. Men elimde tüpeň tutan adam däl. Görmedim men. Çyn frontyň garasyn, şu döwrüň dili. Çyn frontyň garasyn. Ýöne karlymda göterip ýörün, geçen urşun. Hiç ösmejek, yarasyn. Yara goýmadyk ýüregi ýok, urşun. Ene şu zatlary bir onu da gaty bar, onu bilip çemeleşmeli. Artygyň esmerler, kime aýtmalylar, öz normasy boýunça şunu halka nähili edermenlik bilen, nähili agdybilik bilen, nähili bir muhaddesligiň özüň däpçesi bilen şu kynçylyklar ýeňip geçen. Ýigitlerime aýdalyk goý uruş düşmana garşy döwüşdi. Ýöne tillaklyň güni
Olonkudan pessel. Qayta olar has ezir çekdi. Aşlığı, horluğu görüp, olara düşmanı görüp, düşmanı atsan yigitlerimiz düşmanı gördü. Bu görünmedik düşmana karşı çıkıp, ayal kıydılar hem erkek adamdan yerine giden doğrularının ata babalarının zahmet çektiler. Yani şu zahmetimizden biz halkımızda şu edirmenlikler, kıyınçılıklar, yenk geçen halkımızın deyip cesurun üstünü, kurtan özü, kurta demen özü mukaddeslik. Şu kurtatsingen, göz yaş, kıyınınç, beginç, ağzıcığım olsa onun bilen yaşamak, hem kıyınınç, beginç bir yerde cemlen kurtan özünü, kurtatsıgan ağam var, kaygam var, söygem var, begincem var, kıyınıncem var, yetgem var. En sonunda hem şu kurta yemiş gün asılıp öz kızırlığını, mukaddesliğini, özünün kurta olup yengenliğini orkesten. Şu haqda hem kifilim varlık. Yani şu vaqtda şu zatları bedemekte dair duranına yardım veren yanımdına Arslan Hocamayev var. Qara şu filmimizin şeyle şoğru sıkmağına hemmek şeyin halkın şu zatlara qaraşmağına eden zahmetimiz yerine düştüğü demek bir halal işleptir deyip mene fikir ediyen. Doğru değil mi? Doğru. Boşulşan değil mi? Yani her hil zatları orlu kinolarımızda cederleştiğim, kıyıqıştığım, kayıştığım, yani bir maksat için. Adamçılık bavatı derdi, iş etmek için de. Men kavat diyen şunu tutaydı koyarlıyorum, Elyas. O diyelim, sen tutaydı dursa koy diye. Benim onu tutaydı dursa artlarının eli yeten arttı yani. Şehit meli oluyor, şehit senin kovda diyor artlarının da. Yönü diyor şunu koyman, yeni birini koyarlıp bunun berdi koyuyor. Ondan şehit hemmesi bir zat cemlenip bir esere emele göre yani. Elyas ağa, Sehodimiz siz bilen dogam edeyeli. Yani siz Kızıl Kurta Çeper filmini Ovanın ket gudası, yani Goyun Süren Ağa'nın keşfini canlandırdınız. Eysem Goyun Süren Ağa'nın canlandıran keşfi size verilen rol, durmuştaki keşfiniz bilen ara tapaudu nehili. O rolü size can vermek, o rolü keşf vermek size kıymışmadı mı? Yok, kıyın düşmedi. Eser bilen tanışmayın. Şu eser hakkında az birinci aydayın. Şu eser neyil? Eser değilsene şunu yazan oğullar bir Atamırat Şağulu bilen Öwez Murat Yervendi. Şu eseri yazdılar. Derecesini bilen yazan oğlumların. Bunlar yazanda neyil yazdılar? Sebebi şular şu eser lirik eser. Lirik eseri yazmak için köp zadı bilmeli. Bunlar birinciden Maqtumuluyunu bilirler. İkincilerin dünya edebiyatını bilen şu oğlumlar. Dünya edebiyatı diyende kimi ait bilen men? Dünya edebiyatı diyende şular bir yakın şular yazılan zat bir yankı Çingir Aytmatov'un eserlerini kola yazılan eser şu. İkincim Gruzin yazıcısı yankı Nodar Dumbaz'dan eserlerini Ova'nın durmuşu lirika bilen bir yürekten yazılan zat şu. Galiba şular köp zatları zahmetsin dedi. Şu zatları okumadık adamlar Turgenev'in Çekfin hikayelerini qavat gelen şunların povestlerine, hikayelerine qavat gelen zatlar. Şunların dünya edebiyatını bilýänlikden men sağ olaýdasyn öýler şuları. İkinciden dünya edebiyatçıları lirik eser diýmekle özü dünýäniň adamyň bir yüregini, pikirini ýa-da bir adamyň duýgusyny ýüze çykaryp bilýän ýazylan adamlara lirik eser diýler. Şu lirik eser ýazdylar şulara men sağ olaýdasyn böyle lirik eserler üçin. Näme dörtüşüm hakkında soňra göre bererdim, siz geçip bererdim demek. Umman şeyde Çeper filmi halkımız kızgın karşıladı. O yerde entek berik hikaye sebep bilen gelip her kimin hem öz iş arada söyle gelip bilmedik adamlarımız var. Şu yerde ağzak geçetim ile esası şu zadın başına duran ilk öyle näme cay kuracak kursan kerpiçlerin ya da son yani ikinci kerpiç Elyas Orhanov'un aytı yani Atamırat Şağuluyev bilen Öwez Murat Yervendiň öňe süren pikirini alıp özara oturup maslahatlaşdyk. Soň eşik bilen beden Arslan Hocamayev bilen maslahatlaşdyk. Soň bir ýerden näme sunatda özüniň ajaýyp eserlerini ýygaldyranlar. Häzirem biziň işläp beren Şadurdy Alow. Garaz hemmemiziň bir çukura tüküren ýani bir pikire jemlenşip, gelin şunu kıynamak edelim. Indi iş prosesi başladı. İş prosesi başladı gol näme? Ýöne hemme zat bu men bir anda dedim Elyas edip bilýär. Elyas Arslan'ın diýeni men edip bilýär. Adamlardan maslahat edip bilýär. Birek kömek birek oturup görüp işläp ýöne howa diýeni ettirip bolanokda. Eserde de gar gerek. Gar ýok. Ondan biz dilege diýdik bir gar ýagmazmy, gar ýagmaz. Ýöne bizden bir hili näme ekstrasensler diýdi. Şoň bolşýar ýokardan bir ses gelýärdi. Biz bir zatlar oýlap tapmalylar. Hudojnikler, artistler, bular ýani oýna.
Onun gepleşen bolluk aytıp oyun edip bir gar yağdıray, gar yağdıra serenak, gar yağdırsam işiniz anamız yeteceğim o. Onunla men gar yağdırayın, yani garlı yeri son özünüz tapın. Nire yağzığıma aytacakka diyen yani, bizim yağı bilsen ya tapmak bizimle neydik Ay şey dedik golüne bir gün yatıyorduk gol gizi sana diye arslan bana. Onun sakı salih alof sadırda. Ol bana sana diye artistler tap. Ne mi o sağlık mı? Parahatlık mı? Yok gül yarın okura gar yaptır. Niden eştin? Ol ayttı. Olunun ol ayttı. Onun bul ayttı. Niye deper? Gizi saat 3'ün yarına maşini at yani eğerlep minip boşumuz vazıp 2 tane katı çörek ayarımda çörek ödü öyde çörek yok. Kara gidip giyip magazinin kapısını kakıp çörek alıp zada alıp su alıp gözümüz yarım okudu gözümüz okulap bardık kol dişler yani adam o dizden kahırda öyle. İnne bu tayda ervet zadı var. Ola şunyanın şeyle közönüp zayıf var yani ol. Gar erim akadi ertince gün görkede erim aka içine girip düşmeli ya o. Gar şeyle öyle böyle oldu yani kıyınçılıklar oldu yenk kesmeye başladı. O tayda ne bulam kaptırma dur. Gara giyip çıkyan ol yüzün gözün süper yer. Yüzün gözün ya bu eşik bu eşiği de ayrılmam diye. Utadı özükle ayrılıp var yani. Bu eşik aladı. Ya eşiği demedi ya kızık ya. Suat güler mi olacaksın? Suat ha kıygır ya innem gül yani. Ya doğru aytmırlar. O tayda zanında ol bu eşik. O kaptırındaki neme var? Her kim göz doğrusun. Azra indi. Erkeğin aladır neyce. O karda soğukta iyi su ötesin ne? O atlar hiç binemezsin. Azra indi erkeği de koyun abi. Benim diye erkeği ustadı gün çıktı. Garede gaydiyak yani. Kara şey edip sadece sadurda Allah uçtayan bir yerimiz var. Anırdan geliyordu. Bir dakika tapay, anırda haf koyu yer var diye. Biz şunun garı girmeyecek koyası olan var. Garın adım boyunu yerine gidiyor abi. O zaman dedi, o dedi ha. Sen pastalyon dedi. Köp yer gezip görsün deyip. Ben kinoda şeyle kaydan yerim mi? Ay şeylerak nimet dedi. Berrak geldi o. Çekin dedi. Yerimde yıkılıp kayıttım hemen sonra. Gül yar oldu ya, gül yarlar dedim, men el ayak cugduk ama neyem koydun menden dedim, beni gül yarak bulan neyem? Menem birine şeyle, menem bir zanlı adam dedi, o zatları yadınız yok. Yönü kızıklık oldu da, kızıklık oldu, yönü sol ekmeti. Hödürüne meğer gördük, halk şeyler karşılaptır. Yani ara, halk destiği tilini halkımızın köpüsü soğuk göründün, so zatları başından geçirendin. Şol kino, saylanıp alınan tematan, halkın yüreğine varyan temalan biri de. Hatta 20. asrın şahirleri, yazıcıları, hükman mahtum olan belli bir temasını öňe süren hemme bir yazıcılar. Biri dergärçilik bolsa, yeni bir vatansöýçilik ýöne, iýmenne 20. asrın şahirleri, yazıcılarının hemmesinin dörejülüni açyk göründi. Hükman şol döwrüň pajigasy, şol döwrüň kıyınçılıklı durmuşu adamları hükmen suratlandırır. Okumagam gıdık. Her maşgalada var, şolar ýaly ödneme bolan zatlar da. Yetkisi bolan her maşgala şo urşdan soň galan aýallar zatlar öz adyna garaş. Ine bilen bir garnaşymyz var aýal neme aýalym onuň bir aýal nemesi var. Şo Hitrovkada bir ýerde ýaşapdyr da. Şo akasy garaşyp şo öldü diýip neme gelýär da, hatçagaş gelýär boli. Şol aýal neme diýär de, şo haty görkeden okşo geline. Birde menden gidämesin diýip, bilenmi? Gorkup şu menden gidämesin diýip, şolar ýaly wakalar aýdyp berýärler de, gyzykly da nemeler. Käwat hatda şeyler zatlar bolupdyr. Görkezmesin şu 3 ursluk hat gowlat derler ol. Gelenne şol 3 ursluk hat gelin ýok boldy, plan neresi gitdi, şola ýok boldy diýelýär. Ol çudo diýen bir zat bar. Şu ýogully diýen adam soň näçelerden gaýdyp gelen wagtlarym bolupdyr. Ýöne olar neme bar? Babagamaryn gaýdyp gelmegi diýip bir film bar, bilýärmi? Şol kellesi ýitgäp gelýärdi. Ol eýem o şol dünýäni görüp gelýän. Sonunda da şoňa garaşyp şu ölü hararan adamlarym bar, ynamyny ýitirmän garaşyp bilipdirdi. Ana o halkyň beýikligi, halkyň ynamy nämelerden gelip üstün çykýardy. Ol gaty adam ýüreginde has golaý barýan zatda. Inne ögadaga. Siz şu Gyzyl Kürtü filmini heme başrollarda keşip berdiňiz, hemem şol kino ikinji rejissörlük berip kino öýet goşandyňyz. Inne şol kino hem rejissörlük etmek, hem keşip canlandyrmak. Size kıyın düşmedimi? Galy berse de başrollu keşip bereňizde şol başrollaky
poştaçyň keşfi bilen edil häzirki durmuşdaky keşfiňiz, häsiýetiňiz nähil gawat gelýärmi? Kynnyşmedym canlandyrmak. Eger paragaçylyk durmuşda men postolyon oýnamasam begenerdim. Eýsitdim, paragaçylyk durmuşda ana garşymda oturan Samil, sen ogluň bolýar, gyýdyň bolup begensi da traýdy. Postolyonyň borjy da ýyly begendirmek, hat-habar ogluňy da öýlenýär, ya planyn bayramçylyk bar, plan ýere bar diýmek. Men postolyonyň käri. O döwürde şu gurşa çelyň edýän işi goýýys. Eýsitdim adamlar ene plan bolup durýar, plan diýip, ýöne uruş başlandan soň ol gitdigiçe gaýygy alada minýärdi. Bari ýogy şu Ýerwentde bolup geçen wakanyň 21 san hojalygyna, 19 hojalygyna Erwet habar elýärdi. Soňa wakanyň kelle zütgeýär. Taňra ýaňalşy diýdi, nu berdi akballa, taňrym diýdi. Menem iyi deňine urşa gidip, maýyp ya müjürip, ya da watan üçin Qur'an olsun, bolmaýarmy? Men barın öýme bir üç hat getirýän diýär. A giden bu taýdan zanly adam, şoluň ýerine 3 wurt zansız hat gelýär. Gelip beren öýmüň näse saga yetir galýady. Şu azı habar gel şunça adamyň içinden men maňraýma düşmelim diýär. Häzir adam bir zatdan çekinip bir näme, eğer gorkun ýerinden, at ürkün ýerinden ýerdi. Meni görende soňa waka adamlar, "Vay, maňa hat ýokmy?" diýip öňden çykýan adamlar indi meni görse gaçyp, "Ýöne sen şonu halka ýetirmeli." Artist ýüregiň ardy ýara bolýar, çykyp aglaýan kawat, "Gel şunu ýanyk kesin meni ýerine ýetirmelim" diýende. Dogry ýigrenýänlerim bolýar. Ýöne şol öz-özüni basyp, ýeňip, şu habary men ýyla bir hat ýabyp, şolaň hat etip berýän şäm bir sır bildirmäýin diýip ýüregi aglap durýar, ýüzi gülen bolýar. Men hakykatan saňa hat geldi. Ine şunu ýanyk, käbir ýerine soň aglap özü hat ýazdy. Soň hotak çykyp, aňyr çykyp, ýököz aglaýar. Ol hata garaşýar, olam öldümi, ýetdimi, ondan habarym ýok, hiç izvestiýede gelen ak, ondan bu näme diýär, şoňa ne sagyryp, siz ýany wagt ýas, näme gyýlar gelinde, doganyna, adamsyna, ýoldaşyna, ogluна garaşan ejeler. Men gül ýaly gurşup börün, basym düşmanyň söwüne min ýas, ýeňiş golaýdadyr, bize ynamyň bolsun, biz hökman ýeňeriz diýip, aldap hat ýazyp aňyr baran öz aglaýar. Gaty kıyın işdi. Ondaşyndan bu artistlerim men jogapkärçiligimde. O rejissörimiz onun nimesi treboniýasy başy. Olary da ýetişmer. Ýöne eger azajygym halkyň kalbyna gelip şol men şu obrazda ynandyryp bilsem, rolum ýerine düşdügi hasapladym. Действительно adamlar baha berdiler. Men edil şeýle gowdat edendirini öýdemek, ýöne halka ynandyryp bilipdirin. Gerek ýerine ýiglendirip bilipdirin. Daşyndaky hereke edýän gahrymanlary. Ýöne maňa sereden adamlara gowuna agyryp maňa nifagrylarym bar, men ýigrenenlerim bar, maňa seredip gülenlerim bar. Diýmek rahmet ýerine düşüpdir diýip fazla beýdi. Doýgu diýilýän zat adama ýiti täsir etýän zatlaryň biri de ýürek gögün indi şu kinoda çeper filmde baş roluň keşfi iň agyr hemem iň kyn keşpleriň biri. Hatda İslenlik rejissör baş rolu münasip keşfet gözleýänçe de köp wagt ýitirýän bolmaly. Şol çeper film ýürege täsir edip adamlardan gözünden ýaş aktyryp bilen filmleň biri. Jahanlandyran keşfi baş roluňam ýerine düşüpdir. Şu arada fekodymyz dowam etsek. Eser saýlanyp barnany onuň näçe gahrymanyň nähili häsiýetli özara rejissörler, artistler gatnaşaklar saýlansaň esasy keşfi ýerine ýetirecek bar. Esasy keşfi ýerine ýetirmek kömek edýän bir agaç ösüp otyra. Şoňa biri suwuýa, birinji şaha bar, ikinji şaha, üçünji şaha, dördünji şaha, iň çür depesi bolýar. Iň çür depesini saklaýan hem düýü bolýar, fundament. Şoň üçin rejissörler öz arasyna oturup şu fundamentini goýandan iň çür depesinde kim bolmaly? Kim şol iň çür depesini görkezmeli diýen pikir ýetişýärdi. Действительно siziň diýişiňizden kän adam synançdy. Indi oturup turup pikir edýän o действительно ýankydatlar, ýeňkeşek, baýdak ýani şu göreňde gözüň beýbä bu gelin diýdiräjek bolýar-da. A biz şoň tersini etdik. Daş keşfine seretmedik de bara. Şu döwre bu itnip ýere serip barýar. Ýöne muň ýerine oň ýüregi ulup barýar. Ýüregiň ullugy gerek o taýda. Geliniň baýdak ýani şey diýip durarlygyna däde. Şonuň şunýanca kezik gowrede äpet bir ýürek barda. Şoň üçin saýlan gyzymyz Ayna Jumaýewa häzir 1-nji ýyl talip Medeniýet institutunda okuýar. Ýöň bir teatr studiýany okup, Aleksandr Sergeyevich Pushkin adyndaky
Aşgabat Baytatynyň teatryny işläp ýören aktrisi köp klassikalygy gören. Şoň şepiksiz göredi wa. Şonu bir käbir adamda ýa çagaly oýnap tuğa içine bir çagy özüne çekizi bolýardy. Şonu görüp baryp ýaňajygyndan şey desin gelýär. Şu başga bir ýykyldy, o ýykylmaka da ey dip şoň ýanyna barasyň gelýär. Şonu bir özüne çekijilik boldy. Özüň bir ýyly goşulman şey durşy, a bizim eserimizde de var. Şol gelin baş rolüne tejen ayaklarından gelin. Şonuň bize goşulman bir hili durşy, özüniň kän gatgo türkmen gaýdy. Türkmençe de gurulýardy, Orus teatryna işlense bir hili käbir diýip durur. Ýöne eden zatyn söýüp etdi-de. Şunu bir seyredesin gelýär. Bir şu nime de tejennin ayaklarından gelin näbirli adamyň arasyna düşýär. Adamsynyň görünek. Ondan siz şunu şu at maňa al diýseňiz men ala sağ olun diýip ine. Emma al diýseň şu taýda bolup ýören al diýseň şey däýärdi. Bu kızıklı derdi ýan elin çekinçeňlik bilen bolup ýörji. Biziň aramyzda Orus teatryny bir işejek bir hili özgürşü obrazy girip gidiyordu. Başlaýar gara ýykmaly ýermizem boldy. El aýagy tikenden bolsa odun çürek gelýär var. Agşam ejesi görünmeli. Ejesi biziň bilen üňüşden Hali partiýasynyň aktrisasynyň bir Gülsere Jumaýewa. Vay gyzadym näpsin? Aýagynyň aşagyndan 48 san tiken aýyrdym diýär. Ol tikelden azabyny bir de aýdynak. Ýönüs taýlar bir hilýas söyle menim öň bilişes böreldin goňşuragym ýaşaýat aýna näme? Ýok hesap baranyk öwda hesap diýär. Men ol bir zat bolany bilýän olam ijilemen halanak. Şo hili rolanyň soň şeýle ejirlen ýapyşdy da guzur gaýratyny görkezdi. Ýöne horrony met soňa bakan bu has kiçilen ýany boldy. Ýöne şeýle rol çykardy gol biziň gözümizde şo kiçirek boýluja aýna Jumaýew. Pet bir zat bolup gitdi-de. Soň öz rolunu görüp öz aglaýar. Nüzür men şu zatdyrsony etdim diýär. Diýmek ýöne karlylar ýogurup berildi. Ýöne gyzykly boldy her ýylda. Onu ine bundaşyndan bularam. Eşimi beýlegey, eýlegey bu Arslan Juman. Şadyr Alawsyp, ola bir kaprizny hujojnik da. Ol aňyrdan gelip käbir gygyryp diýmen başarýar. Onun aňyrsynda zadym ýok, ýöne ol gygyrymaly bolýar. Ettiresi gelýär. Ni işini ettiresi gelýär. Käwap kinolarda şeýler zat bolýar. Agly diýen aglanypdan diýse Jumaýew diýen Snickers ya marozny getirýän çağa aglap bilen aga. On şarp ýüzüne urýan. O agly alyň şu wagt göz ýaşlaryň bagışdy diýip eline tüýjü köküz görüp gösterme. Şonyan hytyrlygyny medilen ýerler boldy. Ýöne hemme zatyň agdy berlik, hemme zatyň menen rahmetiň netijesini görüp durur. Näçe wagtyňda ogamyny alyňyz kinony? Şu bara, aslında bular ýani kiýilim üçin ýöret 6 ay 7 ay berilýär. 2020-nji ýylyň fevral 10 mäsine, indi öňüme 9-njy maýa ýetişdirmeli. Bir günne gelip dine eşigimiz salşıp öyle salam aleyküm barım otursunuz ama benim yelerstik gidiyor. Çok vasın sorusuna giden yani. Ay öýünde ayaktan çıktı diýerdiler maşgalamız. Giderdik ertesi bokurduktan. Büyürünü Mehmet yardı. Oğlumuz var da kum içinde. Her bir detali o. Ol möjeklerin tapılışı, kar nokurdu. Ol her sene aradan 170-250 kilometre. Ona da transport gerek. Bu ýagda da şol käwa transportun dögülýär. Onun bu yeni bir artistin sırkı oluyor. Değeri derman. Her ne o adamlar şu film alacak deyip nemedi. Bir hili hemme zat yengil düştü. Yengil düştü. Şunu ağzı verip yenk geçtim kaniyen. Ondan bir zat anamız oldu. Hükman şunu 9. maya yetirmeli. Hükman yetirmeli. Beyik yeni şun bayramını edil şun bir gününden nem tayin ettik da şun. Hemem yine bir soracak dadımız kinonun yazı edilen yerleri. Hakkında hem gurun göreyseniz. Yani de her yurdun ağını öz tağısı ile avrar. Var yerge var. Senem yak odun koyan yerge koyun Umrayım. O adamlar artistyen halk baran yerini özünü aldırmalı oluyor da. Yani her adamda Türkmenli hemşehriler nemi var, kımmatlıklar var da. Her ovanın öz deyip desturları var. Kevat şirketlerini yersen kalan. Yo sen mihman mı diye törden ulu töre geçme. Törden ulu açak var diye de. Yani nohuru varında bir hilak alıp varmalı özüne. Beydiğim nemediğimde inkar ettiğim değil de imenin şuyurum dağlı adamdan deyip desturunu öğrenişmeli. Ol barıp öz işine deyip kayıtacak olsan bolanak onun solları göre, solun sehetliğine göre barmalı. Kumun içine gitmeli, kum dözün neyil alıp barmalı. O da hatların hemmesini öğrenmek bize bir vada adam düşmedi yani. Bir hilce adamlar bilen anama yedik şular yani daha takla etcek olyak dedik. Adamın göz bize kömöge gerli duruyordu.
Eti de açıkken olayman. Brandat diyor bizim Sakı Salih'in yüzüne sürediyorlar. Hasan ursat verir kayimacı. Oğlum kevir anasına bir çörek dişte demek başlaya çörek. Şuna meydan akta. Bu yoksa hem bizim çoğulumu iyermen dayıcı adamla gör. Hiç azık beyan yani birini bildirmeyecek böyle azık yatsa yememizim. Sonra da bir ondan ay bulamayanak, men ilk dursam neyini oray. Şokul etti de bir hili oldu. Onun rejissörsen yani özünü korkup duran bizim aşkı, horluğu, beylikleri da. Ben dedim aşk horluğumuz değil. Yani kevat oturup kiredesin nerede. Gitti. Kevat yanılsan yerlerimizden oldu. Kevat gün üstünün onlu koran yerimizden oldu. Kevat büdüren yerimiz, yıkılan yerimizden oldu. Yani hiç yerimiz vavutmen, kanatman yerimizden turduk. Fazla ediyen. Yani hiç oradan kıyınçılık çeken yerlerimiz oldu. Yani Sinsi Ovası'nın adamları katılık kömük etti. Mehmet Yarın adamları. Bokurduk Ovası'nda. Şeyle yönü köy halk var. Bizim halkımızın neyemesi o. Salamu aleyküm. Gel geç töre gösteyelim. Şeyle kızgın Türkmençilik var da. Sonra kumda yaşatayım zaten bir böylecik ova. Yani solun özünü alıp başı. Türk vatanın adamları da. Şeyle bir sağda, şunyan iş edecek kulağım. Bizden neyme kömek gerek? Düğü gerek mi, o gerek mi, bu gerek? Şeyle halk kolladı. Yani bizim halka son için halkın halayan eserini soğut verdik. Şu Türkmenin milliliğine mihman tayyorluğum giriye da. Arslan ağa. Siz çeper filmi, şu dövrün lübatlarını görköz bilipdiniz, eşiklerin hudojnik hükmünü öz zahmetiniz singdirdiniz. Şu işleriniz doğrusunu, öz singdiren zahmetiniz doğrusunu sizden bir aat bir guruma oşılıp de aydıp berseniz. Men özüm şu çeperçilik fondun ağdaları. Meni şu Şadırdı Alov çağırdı kinosuna, Geymeşin surat geçirdim. Ben şu ssenariyanı okamda iyiyim. 200 menk ssenariyam da. Men özüm doğru masum koyucu bolasın men şu kinoda. Yani ömüde halifamız var da. Atalı olsun. Bilerek işledik. Hemme adam. Şu geymeşiklerim, daşındaki kara öylerin nehili bedelşi zadi. Köp zatlar bilerek işledik de. Yani aslında şu Şadır'da alıp suratları getirip bir de şu atmosfere getiren Şadır'ın özü. Hava şu suratları bir kilecek çaldırak, bir kilecek şu atmosfere, havalar dağıttı, bir bize nemetti de şunun içine girdirdi. Bar grupamızı. Köp verdi, köp savol sunaydı yani. Maslahat verdi, bilerek geymeşikleri yani kimden bir kilecek fikrimiz dengeleydi. Yine aktörler giyinlerimizde de neyse kostüm neme diyaz. Her aktörü saylama her neme individual kostüm giydirýär. Daha her kadrda ütkötmerim bolýar. Her kadrda ütkötýär. O zaman gelişen okum. Gelişmeyen aýdýan şu skladymyz bar bizim kinosda, ujan skladyny. Çöwrüm etdim rotany. Ýörenjem oldum. Şu yatan ýalyklary da aşakdan çykaryp bilbilli bir kostümlerimiz bar. İkimiz neme edip ağdaryp nemeleri ýeşikleri, urşun nemeleri zatlary bar, eşikleri, sallatlaryň eşiklerini çykaryp giyindirip o da her döwrüň öz ütken zatlary bar. O kiçicik varat ýekli zatly ya ulu varat haýsy döwür bolupdy, haçan ütkäpdi, arkiwa giyirip odan gelin eşikleri, kurtu nähilrak bolupdy. Şu döwrüň kurtu, ýylyň kurtusy köp zatlar arkiwa giyirip öwrenip zat şeydi barlyk şo kino. Şunça da buraya şunyan arzaň diýişen başga sözüňem bar. Men baryp telpek giyip gelip şoğsun habar meni getirýärne uruşturypdyr jigidimiz ama gidipdir fronta indi qyýdam geldi onun näde nikahymyl bolup şo habar getirýän men bu goýun süren aýdýan bäri çekim. Şonu aýdyp şonu men giýýän telpegimi Meretliň telpegi şo urşoýdan jigidimiziň gahrymanynyň telpegi. Şo telpek jigidine berýän ol ikinci kadrda men telpek elmeýär ağa. Gözleyen tap bulamayan menden trep dedi biz sana berdik diýdi. Konkino Lubo diýen bizim direktorymyz var. Bulam aňa geçipdirdi, telpek kellesine gepdir. Men onu doduraýdym ağa. Telpek kellesine bardım, ýaşyl dedim telpek görmedim. Bir men diýen men öz giýen telpek. Bu da zenan maşgala men Türkmen köýnegem geyipdir. Ömrüň sunwata bagşlanma. Ol sunwata özün berip men glavny geroýum men düşmür kadrda. Bular han telpek tap diýdi berdi. Men şutaýda goýdum diýen. Olam alıp görse gülýär telpek Türkmen eşini ortaya saçım kelte diýip alıp geyipdir oğlum bir kızan adam ýylgyrarlar da çykara berýär. Dowurda ol kelýär. Ýagsam ýagyp ber şöýtdi. Men
yaşlıydın telpek görmedin. Hi, ispersin ayala. Ay men şu telpek özlep görnüydüm. On diyor, yalnız ne oldu? Yalnız ne oldu? Paşası vazmeyeceğim valla. Alıp telpeğe lüğbe beytmedine dedim. Yine gül yağlı saçı kedik pommaklıca ortaya doğdayımda. Tas otuvatım uğraşıyordum, söğültüm. Sakısalı bayram nerini septur. Atalı uçağı çonak balık tutacağım. Sen sana dedim telefon, oğlum bunun yeni grimi tezin etmeli. Ondan bularım diye köp karıştırdım. Sonyan kızıklattırım öyle yani sonundan yatla oturuyan da. Yani yatlama bir zat var da. Umuman çok ilzattır oluyor da. Kızıklı geçti. Alyaz ağa, inni gurrumyzy helki goýan yerimizden dowam edäýeli. Goýun türen hagan keşfini canlandyrdyňyz. Şu bir ýyly saňa şu urulundan ýaz geldi ýa-da sen şu okuýaňam zat edýäňam bir hili girişi bilmän durýaň da, girişi bilmän. Bu şu owa bardyk garaýyň şunu otyrsna şurada oturuň da dedim gelin geçin indi şu bir azy habar geldi maňa şu azy habar men şu meret geldiň ejesine aýtmadylar. Şonu aýtmak üçin otyrs indi şoň öňünde ýygnanyşyp otyr. Onuň owadan her hili adamlar tapyp getirýärler. Ýaşlylar, sapgally, peşeneli bir gaty owaň türkmen kesipli adamlar gelýär da ýanyňa. Oson ola bilenim gurrun arşy ikide otyr. Oson otyr öňüme geçti. Sady men şu nähili başlasam kamdy otyrna. Salih öňüme geçti dedi. Asak Salih da Salih diýersen. Oson Salih öňüme geçti de ýaşlylary düşündirdi. Şuň ýaly urşa gidýär. Şu ýanky ýaş giden adamsynym gören okşy ömrüni şuýda geçirdi zat dedi. Oson o ýaşly başlaýa berdi. Men diýdi bilýän olaýar dedi. Men diýdi gördüm o dedi. Oňa dedi. Näme Nurwebi burun wadiýada dedi. Men diýdi bir gedek dedi. Şoň dedi şähermede dedi şäherin içi şu ýak şäher diýende çölüň içinde ýak ýel turup çäge göçýär da onun oňa mundan muňa göçüp çäge şoň işigini dedi kapsyny çäge basypdyr dedi. Uly çäge basypdyr dedi. Oson dedi kalwal başlyk maňa diýdi. Buldozer sürýärdim. Şo Nurwebi ejäň öňündäki çägäni aýryp berdi diýdi. Oson men 10 günde gatnap şu çägäni dedi buldozeryny süzüp aýryp berdim. Şonda dedi gaty gördüm dedi. Ol aýal dedi şeýle adamly owaň adamlary nemeleri şeýle gowurýat dedi. Ýani şeýle durmuşyny bilýärler, akwalyny bilýärler, akwalyny bilýärler. Oson dedi ýa kaşonyň bilen taň dedi birün dedi şoňa dedi kalwal baş owaň adamlary dedi her haçan geçeňizde şu Nurwebi salam merkezin diýerler. Bizim diýe şoňa elimdäme salam beripdi ýaqyn şeýle hormatlaýardyk diýerler. Şoňa kinony gören adam taň moňa düşüner men bir gurrun var oturup. Şu zatlar gurrun boldy bir hili özüme gelip ýeri gitdim da oson. Başladym da şundan ýanky näme ýanky şeýle ogluňyz ama uruşa gidipdirinde näsek gak diýen ýaly başladym öz bolup gidiber şuurlaryň bir hili. Bir yer bir da täsir etmeli şu ýanky gurrun beren adam mende gaty näme gyzyklandyrdy şonda ýanky şu her bir türkmen öýünde her bir türkmen owasynda şu ýaly galan ýanky ýeka galan aýallar ýeka gahrman bolan gelin gyýlar şu bizde kendi gahrman nemeler şolar bar şolaryň hemmesiniň uruly şu ýeka şoň şu ýadlan dat däl şu ähli türkmen halkynyň çeken kynçylygy biziň ene babalarymyň kynçylygy şu Mi o şeyler zatlar oluyor da. Bular näme artist ekneşini eplese üçüňde aýlansa bular jogap berýär da. Bular hemmesini reşýör jogap berýär. Işiňi da aýlamaz aýtdy. Şulardan bir arat bolmaz mukadiyana. Birün şeýle sebäp bolup harby okul oýnayan biri bir sebäp bilen gatyr maskala ýagdaýda ýapdym. Urola gelilmedi keşe. Ine ondan bulan aňyrdan hemme şaşyrdy. Bu işiň gowzakka diýip gören adam da hudojnik da surat gör. Özü geýmeli bolla. Bir degen ýanna. Ha indi sen gel ber. Işiň sak. Men muň ýerine men bolýar, munam özüm ýerine goýýarna. Arap görnädi. Balan gowgy. Ýa-da gowgy diýip. Ine muňam rolu gülýär, hem artist bolýar, hem suratkeş bolýar. Kabry birden arly oturýardy. Bir elli kalma tutturmaz ýa-da. Bu gaýtana hem suratkeş bolýar, hem rol harby okul gülýär, okul bolýar. Bize eşikke diýip beren adam bize muňa käýäp ýedir. Ýa-ki owadan bir ýaşlyllary zatlar ýene bir adam. Oson olar näme etjekdi hede sen owaň nimesi bole bize şu natural adamlar gerek. Natural adamlar bir oýnayan adam gerekler. Oson käwal şolun bolan okda. Oson senin gapdalyny otyryp üstüňe saňa girede näme restoran. Sen bir professional, sen näme dip üstüňe girýär. Ya ulardan artistler. Oson sen şolary görende görkezýän ýaly näme diýdi? Ýöne men olary düşünýär, şu altan gyýyrsa da şu işiň behwidi üçin, şu saňa näme diýär. Şo diýdim, şeýle eser döliýär. Şeýle
bir eser döreyi. Bir yöne sen ona ait, buna ait bilemini eser dören o. Şunlar siz dekmedin esasında şu birine kıyırmalı, öyle birine kaymalı, birine govunu değil çıktı. Hiç doğru düşünmeli. Şu kıyıryanına, daha dediğinde doğru düşünmeli adam. Şey bir eser döreyi. Şey bir eseri her kim Türkmenin hali şular görenen var, görmediğin var, görürler. Şimdi men aydan da adıma düşünürler şular. Ha o elbette. Alyas ağa. Dünya kadar kurtu filminden daşarı, çeper filminden daşarı bir neçe filmlerde de keşif berentiniz. Ne canlandıran başka keşifleriniz hakkında da bırakıp. Men birinizden şu nemede Türkmen filminde Yankıcıgalı ve Sultan bir kino gitti. Sonra bir öwel bilen bir rol oynadık, bir aktrisatçı rol oynadık sonra. O dedektif yani. Sözün detektivi de, şöyle oldu. Şu boyda onu getirip oynadık, onu imizim katı jüdüne düştü. O zaman men nemede okamda men Tbilisi'de Yankı Gruzya'da okudum. Gruzya'da tiyatral institutu sordum. Şu tiyatral institutu sorup kam 4. kursa kam bir men nemeder geldi bir Yankı kino alyanekeller o zaman beni bir yıl yüzümde adım hala kılırdı. Bilmem Azyalı Yankı Srednade diyse orta Azya'da bir yerini oynamalı. O zaman Yankı olu Viyenli saldat nimesini kino alyanekeller. O zaman şonu neydi gelip beni probetler aldılar beni. Men gittim şu an oturum yani oynamaya gittim. O zaman oynadım. Oğum çıktı o rolüm sonra. Şol rolü oynadım ben. Tbilisi'de Naş Çeriyot Rebiyatı diye orsu. Indi bizim gelevimiz deyip elimde de düştüm. Doğru. İşin destinlik emre Sağ olun. Öyle dağa. Goğuzat etcek olsam, hükman adam kıyınçılıklar ile gavatlaşıyor. Hükman goğuzatın anırtında da bir neçe ıhlasa, kıyınçılıklara gavat gelmek var. Eni yankı filmin şeyle goğu olup çıkmağına hükman kıyınçılıklarınım. Sizin hem kıyınçılıklardan üyüşüp başalıp çıkmağınızın hem orna ulu olup duruyor. Eni şu kinoda Seyten Mıntluk Kızıl Kurta adlı çeper filmin haysi yerine düşürülüğünü has kıyınçılık çektiniz. Has nekili vakalar şu yerde bolup geçti. Oynayan aktörler ödünü nekili şu kıyınçılıklarda bögöt olup şol rola girecek olunu döröyen kıyınçılıklar bolya da. Şu vakti pırsatlı bize gurun verseniz. Bize kızıklı, elbette tomaşaçılara da kızıklım kadip fikir etken. Şu yerde keşif boyunca idarlasan men her yıl baştan geçirmelim mada. Yok özüm gelýär, isim gepleşip gelýär, dağdan toğulanmagym, bulatlar, eýledatlar, belat, käwat bara. Eserde awtoryň ýazmadyklaryny ýerine getirmeli bolýar. Täwar öz başyny şeýle gidýän, o keşif gidýän, şu ýerde eserde ýok zatlaryny aýtmaly bolýar. Bir hil özüniň käwat gelşýän zatlar has gaýta şonu baýlaşdyrýar. Maňa iň agyr degen zat şol oglançyk bilen bir ýerde oturkam gelýärdi. Adamlaryň menden kaçmagy bu yekelik Hudaýa ýaşy diýerdi. Ýeke alýanna men. Şu owuda ölübesenem bolsam hemme adamlar bilýän, olaryň gözüňe götür günne barýan ol bir adam ýokda. Ertes barýan bu ýok. Soň barýan bu ýok. Soň barýan owu boşap barýar. Şu habarym mara men ýetirýän. Şoň menligi kynışdy maňa. Ne adam mara owuda 200-300 adam. Gidene gitti vatan orum. No men berdi. Onun çöle çıkıp başka yere gidedin bir hil özün var apravdanya tapmalı. Özün aklamak için. Onun ova gelýäniň bir zemin ýanyma gelýän öwekkä o da şol gowherelin ýurjysy bir somaňa düşünýär sarazy. Meniň çekýän horlum. Başka hiç men bilen gepleşmeýär. Men adam hasaplamayda meni bir ova diňe az habar gelýär bir Hudaý bet baslygy berilen ýanyna meni görsele hatta in yarak it meni görse gaçýar. Indi şu itin de gatlarından geçmek şu действительно hakyky yarak it tapdyk gol hakyk meni görse obrazym görüp hakyk yaryn oktar. Şeýle boldum şol действительно itler gaýta men taşymda yarman gaçyp gidýärdi. Öllek diýip bir gahrmanymyz gaýdyp gelýär. Şonda diýär, şonu öwekkä diýär, hatta diýär, şoň öllek gaýdyp gelen günne anna gelenler şu itim anna nimetmet diýdi. Itim şoňa yarmanny kim hemmekse topulup beren it şu towuk görse näme görse topulup beren annan görse açyp gidýärdi. Bilýärdi şoň baran ýerine agy turýan. Onu haýwan magtumul diýär. Eger haýwan bilse balasyn insan magryny duzlamayan bolarmy diýär. Şo habarym men getirmek gaty kynışdy. Ýöne näme diýin? Rejissor maňandan gelip öz-özümde oldum, ağlaýadym, gynanýadym. Ýöne
sır bildirmeler de belki men zähmetim ya belki oglalyň maňa beren goltugy kömegi ýok. Sen obrazda şeýle samdeliten başga adam diýýär. Men başga adam meni keşif ýerine ýetiren diýmek. Anam men apdy. Rahmet Kılıçev diýip bir biziň belli arap dilinden terjümeçimiz var ustad. Şoň halaly kyssalar diýip bir arap dilinden terjüme eden kitap var. Şol kitapda şeýle belleýär. Ýagny başlamak işin en esasy we en aýytly ýeri diýe. Başlamak işin ýarty diýe. Başlamak hakynda şeýle bir gowy sözler getirilipdir da. Bu işe başlamaňyzda da bu işin şeýle gowy halk tarapyndan gowy garşylamaňyzda da elbette awtoryňam, ssenaristiňam orny has möhüm kadyp pikir etýän. Indi şu ýerde şu eseri ýazan, şol eseri ssenarist hökmünde ýazan bir awtorlamada söz geçirýäli. Gepleşimiň şu ýerine. Men Türkmenistanyň guruluşy we binagerligi jurnalynyň bölüm redaktory, jurnalist Atamra Şauliew. Indi şu her bir eseriň döremeginiň bir hamir maýasy bolýar. Şu bir zat täsir etdi eseri döretmek üçin. Şu Gyzyl Kürtü çeper filminiň esasyny men ýazyjy dostum Halipam Öwezmurat Ýerwendi bilen ýazdym. Bu ikimizde täsir eden zat biziň milli muzeýimizde hormatly arkadaşymyzyň käbesi Owlabat Ejäniň Gyzyl Kürtü şotaýda muzeýe sowgat berildi. Öwezmurat da Gapdallak teatrda işleýär, ýaşlar teatryny Alparslan adynaky käwe şo muzeýe barýar. Onu bilen muzeýe bardyk. Yürütü şu Kürtäni syýyndamak üçin. Şonu Öwezmurat bilen şu pikir watamyzda pikir etdik özümiz. Şular ýaly Kürtler kıyınçylykly ýyllar, gazaply ýyllar, uruş ýyllary biziň gelinnemizde, baýdak ýaly gelinnemizde, ýar ojagyny saklan gelinnemizde şu başyndan aýrylan däldir şeýle pikir etdik. Onsoň Öwezmurat aýtdy, biziň owamyzda Ýerwendi owasyna diýdi, şu bir daýda wa diýdi. Şol ömrüni diýdi ýar ojagyny saklap, ömrüni ötürdi, şolun biziň garnaşymyz diýdi. Onuň şeýdip bir filmiň döremegine bir ilham ýermaýa bolup hyzmat etdi. Onuň owa gitdik. Gel şu daýdan bir öňübesen ýerlerini görelim. Öwezmurat aýtdy, Bokurda owasyna ýaşaýar. Emma bu daýda Agyrky Ýerwendi owasyna ýaşaýar eken. Onuň homma dagy diýip bir bar. Şoň bilen söhbetde şolup. Şeýdibem bir filmi almaga, filmi döretmäge girişdik. Öwezmurat bir pikirler aýtdy, men beýlek pikirler aýdýan şeýdi goşulyp şu ssenariýany ýazyp hödürledik. Türkmen filmim şunu go kabul etdi. Durmuşyň özünden alynan film. Bir daýdan ady Nurnawat Brunova. 2015-nji ýylda 93 ýaşynda aradan çykan. Indi bu wakasy şeýle bir ýanky ýigit kino içine cümbüşüne aralaşdyk, ýanky öýlenýän ýigit Ýerwendden paýtagta gaýtdy. Indi tejen ayagyndan gelnanjy gelmeli, şol olam 3 gün ýöreýär. Düýeli, kejebeli, atly 3 gün ýöreýär, ýol uzak gumowasyna geljek bolsaň, şol taý kejebe gelmäke öz gelinligime sowgat alaýyn diýip paýtagta gelýär bol. Edil şo adam uruş turdy diýen açy habar ýaýrýar, bu oglanam uruş alýarlar. Indi ýyda gitmek bolanok. Ondan şu komandirinden haýyş etdiýäm şu ýydymda gelinligime ýekije bir hat ýazaýyn. Şol haty gaýrat edip şunu ýollan owa diýe. Olam bolýar siziň haýyşyňyz kanagatlandyrlar diýe şonu ýadyýar. Men gelýänçe Kürtän başyňdan aýyrmagyň ýeňiş bilen dolanyp geler diýip şu hat ýadyýar. Şu hatam ýydyna barýar, şu gelinle gowşurlýar, şu taýdanam uruşa gitdi. Indi bir gelinligi öz ýan ýoldaşyny heniz görmedik. Bir-birini görmedik bu ýaş satynçalar. Şeýdip bir uruşa gitdi, ondan soň ýydynyň azy habar gelýär, kinoda bardyr görersiňiz. Onuň türkmenine telpek nikah diýip bir zat bar. Onuň telpegini nikah gelýär. Şeýdibem uruşdan dolanyp gelen ok şu ýanky Gowher gelini barlyk filmde. Şu Gowher gelin kinodyň esasyna şeýdi barlykda. Şu ýar ojagyny saklap 20 ýaşynda durmuşa çykanlar şu tejen tewtinden. Ýar ojagyny saklap 73 ýyllap şu başyndan Kürtüsini aýyrman ýaşaýar. Bir hiç bir milletde men hinide çenni eşlemok, hiç kimim eşdendir öýdem zok. Şu 73 ýyllap ýar ojagyny hiniz görmedik ýan ýoldaşyny. Şeýdip ojagyny saklaýar.
93 yaşında da 2015 yılda aradan çıkya Nur Vivi Brunova. Buna belli rejissörümüz Bayram Abdullayev şu tak ova edip şol Nur Vivi Ecedin söhbette şol ya interview alıptır ne filmin in aydınna bahardır. Şeyle bir tollunurcu bir saksalik bayram katı dehin olan rejissör. İçinde oynayan şuna katlaşan ehli artistler dehinni. Hudojnugum ayratın çeper bedeglerim şeyle goğdurna görürsünüz de şonna in sonunda Nur Vivi dayda inni bir nesil yok, nesil daravut güllemedi, yan yollasını hini görmedi. In sonunda guzoklap, men şeyle bir size şu durmuşta ne aradığınız var mı diyenim yok men durmuşta ne aradığım yok. Siz şuna köngül veripsiniz vak men yüreğimi verdim diye. Onu sonra aytyanlar gazımız var, toğumuz var, akıp dur deyip aytya. Şeyle tolunurcu, şeyle var sağda. Mağtumulay diye, bir dünya mülküne sultandır, şadır, kısmetine kail olsa adam zat diye. Öz ıkbalın berin kısmetine kail olup, yar ocağının, vefalının, beyik nuskosunu görkü diye. Hiçbir millette Türkmenin Venanının, Türkmenin ayal maşkalasının, gelinin, yar ocağına şulor yalık vefal derecede görküdülün yeri, beyan edilen yeri, durmuşta bolun yeri yok mu kadip fikir ediyse, son tanıştırılışta varası oluyor. 8. Maya akşamsı Aşgabat, payitahtımızın Aşgabat Kinotiyatr merkezinde olsun katlaşanlar doldurup oturuyor. Dağılın için adamlardan yana şeyle yığınırtırlar film görmek için. Sonra dağılın yarda ağlayıp oturuyor şunu görüp. Şimdi şu bir vehmetimiz şeyle bir yerine düşünür deyip fikir ediyse. Ol bizim ovalara gidişimiz, yazışımız bir yana yazmak bir goğdat yönü şunu kıyınçılığı şeyle barım olsa emma şu artistlerin, hudojniklerin sonuna çeken adaplar birinkiden has yok orayı. Şu gar yağdıracak olup şu bir gar yağmadım kadip saksalıktağı hudojniklerin artlarından şeyle bir ödüler bir ıhlas ediyorlar da şunu kino stüdyoda. Mağtumulun yağmır yağdır sultanım deyip dile geçiyali şu bir dile getiyali onun nesibi ak goğunu Allah Teala beriyor da gar yağdı oğlum nira yağdı köpet dağı Nohrovasına ilk ya da dağıt ova da şu tayk gidip bular şu gar yağanını döröcülük topor bilen gidip şunu alırlar her hile gidip. Onun içinde şu Gülfinece bir tolundurucu fırsatlar var da Gülfinece'den şu aydiyalar da oğlun aynı Urşa gitti. Koyun sürünü Aliyas Kurban fiyerine getiriyor. Sonra Urşa gitmeli oluyor. Kısmata kail olmalı oluyor diyelerine Gülfinece aydiya. Kursoğumda götürüp can verilen oğul ocakta qaramalı değerler diye vatan üçün niyede. Diyecek olayan şu Türkmenin en bir milliliği, Türkmenin ocağına, yar ocağına vefallığı, adamdan birine qarayışını bir görsün, şu adama tehir ediyor. O şu kıyızağımız var, gövherilenecek, keşfini yerine getiren kıyız var. O Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün 1. yıl talibi, Ayna Cumayeva şeyle var inanırız yerine getiriyor da yine gelecekte de yine de bir özümüzün meylemiz var özmürat yer vendi bilen şuat yine bir filmimiz tasdik edildi Sehralar Asman bilen birikke Türkmenin tarihi bilen bağlaşık onu da millilik güçlü yine nesip olsa gelecekte yine de şu döröcülük toporumuz bilen işleşer deyip umid ediyor eğer şu tomoşaçılar şu filmi seyredip savvarsına aysalar seyretseler, internetin üstü bilen, televizyon üstü bilen seyretseler, bizim uşa dehmetimizin yerine düşönlüğü oluyor. Gelecekte de şu filme katlaşan ehli artistlara, hudojniklara, şu filme dahilli adamların bağırsına after hükmünü köp savvarsına aydiyan. Özmürat Halipa elbette bugün gelibilmedi. Ovada, Yervent'te yaşayadı. Özmürat Halipa'nın adından ehli döröcülük toporunu savvarsına aydiyan. Yine şu bizi bilen şey söhbette şolu oturan programma yayılım işgərlerinde köp savvarsına aydiyan. Tanrı yalkadı. Men Oğuzhan Turab Merkez Kitaphanasının kitaphanatçısı Seyit Muhammedov. Yine hemmemizin bilşimiz ýaly ýaňy ýakynna gadar kurta atly seper film halk köpçüligine ýetirildi. Bu kino hakykatdan hem geljekki nesillerimize de psikolog mektep bolup galar diýip men berk inanýan kinolary bir surata düşüren halipalara şular ýaly eserleri ýazan Atamra Şaguliýew halipamyz, Özmürat Yerwenti halipamyza köp savwalyny aýdýan arkadaly serdarymyzyň
canının sağ, başının dik, alıp barayan il yurt behbetli, umumadan zat ehmiyetli işlerinin rowaj almağını ak yüreğimizden arzu ediyen. Goy Atavatan Türkmenistanımızın dovamat bolsun, elmidama toylu ullarda duşmak her birimizden nasip etsin. Halipalar, gepleşimizin şeýerine öz yürek buýsanjyňyz bardyr, arzuwlaryňyz bardyr, geljek maksatlaryňyz bardyr. Şolary tomaşaçylaryňyza, muştoklaryňyza ýetiräýeliň. Başystyny alýata. Şu nimeni filmi görürler, görmediklerim görür. Her kim öz nimesini, dünýäsini, pikirini aýdyr, her hilinden indi şu kinomyzda bize halk baha verir da elbetde. O halk baha verir, öz nimesini, yüreğindekilerini biz aýtmak isleýär şolaň. Özlerini biz şolardan aýtmaklarymyz. Işiňizde üstünlük kimra bolsun? Esasy kritigimiz bizim halk. Çok baha berýänem halkymız. Köp taňarýalykyn bizi gördüler, bildiler, bizim kinomyza baha berdiler. O baha verdiler, soň üçin taňarýalykyn. Biz dinläp oturan adamyň goýmaňa dogry düşünsinler. Men birini bir zatdan tapawutundyrjak bolamak. Halk diýip bir zat bar. Türkmen diýip bir zat bar. Watan diýip bir zat bar. Biz şu filmde öz watanymyzy, muhajjetligimizi, diýip jesurlygymyzy, türkmenligimizi, türkmeniň beýlik harklary ýaly hemme zada hakynyň bardygy. Şeýle bir bunna namuslygam, batyrlygam, edermenligim, çydamlygam, söýgüm, gaýgym, insanlaryň iň bir päk duýgusynyň jemlenen ýüreginiň äpetdigini görkezmek üçin şu filme başladyk. Sonra biz görkezip bildik kany. Şu filmde mene watandaşlarymyza, halkymyza höderledik. Halkymyzyň göwünden turar kany pikir edýän. Türkmeniň soňundan şeýlejem lazım gelýär. Söýsen bu yaradanyň ýagty jahanyň, söýsen bu garly daglyň dumarly kysyn, söýsen bu topragy, ýediz watany, söýen biler. Bu watanyň gymmatyny. Sağ olun. İşiňizde üstünlük kimra bolsun. Ýene-de şular ýaly çeper, gowy tomaşaçylar tarapyndan gyzyň garşylanjak filmleriň höwri köp bolsun. İşiňizde üstünlük hemişe kimra bolsun. Hormatly mehmanlar, biziň gepleşigimiziň himayatkary Makul Hyzmat Terjime Merkezi biziň şu studiýamyza gelen mehmany hiç ýyl boş goýmaýar. Size Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň adyndan şu kiçirak sowgadymyzy, ýadgarlyk sowgadymyzy kabul edin. Hemen işiňizde üstünlük kimra bolsun. Sağ olun, sağ olun. Minnetdar. Hormatly mehmanlar, şeýle ajaýyp çeper filmleriň höwrüniň köp bolmagyny, şeýle ajaýyp çeper filmlerde ajaýyp keşpleri döredip halkymyza ýetirmeňizi, hemde işleriňizde üstünlikleriň kimra bolmagyny arzuwlaýat. Galbertede Gyzyl Kurtatly çeper filminiň rejissöri Sak Salih Bayramow, suratçy Şadurda Alow, hemde şu filmi operatorlyk wezipesini ýerine ýetirip öz zähmetini tiňdiren Maksat Goşudow. Hemde bu filme mundan başga hem bir neçe öz zähmetini tiňdiren adamlaryň ählisine işini üstünlikleriň kimra bolmagyny arzu etýär. Hemde Gyzyl Kurtatly çeper film halk tarapyndan gyzyň garşylanyp, halkyň söýgüsini gazanjak ajaýyp bir filmleriň biri boljakdygyna biz ýürekden ananýar. Şeýle filmleriň höwri köp bolsun, hormatly mehmanlar. Aýdanyň bersin, sağ olun, sağ olun. Ene Atavatan TV YouTube kanalymyzyň hormatly tamaşaçylary, size ýetirmek bilen söhbetli görnüşlerimiz, söhbetdeşligimiz şulardan ibaret. Atavatan TV YouTube kanalynyň hiç ýyl daşlaşma, çünki biziň YouTube kanalymyzda täzelikler, täze gepleşikler size ýetirmekde biziň dörejlik toparymyz ýerginsiz zähmet çekýärler. Şonuň üçin hem biziň Atavatan TV YouTube kanalymyzda agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň inniki sanlaryny diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.